Salam hormatly ýaşlar. Kimeteme adly kanalymyzda bugün siziň bilen ilkinji sapamyza başlaýas. Sapamyzyň ady Alkanlar. Bu tema gaty uly bir tema bolan soň onu ikiye böldük. Birinji böleginde alkanlaryň fiziki imkaniýetleri we alnyşyna seredip geçer. Ondan hemen sapamyza başlaýan. İlki bilen size alkanlar gündelik durmuşymyzda nirde gabat gelýänini birazjyk aýdasym belli. Sebäbi adamy burada düşündiren wagtyň. Oňa ine şu zat durmuşmyzda şu ýerlerde ulanýar diýip mysal getirsen, has gowy ýadynda galýar, has adam bir gyzyklanýar tema bilen. İlki bilen hemmämiziň ýa-da köpüýümiziň görendir gaz boçkalary, demirden gaz boçkalary bolýar. Oň içinde ýanyjy gazlar, tebii gaz, içinde alkanlar, metan, etan, propan, butan ýaly gazlaryň garşygy bolan we ýanyň çökmende bolanýar. Ýani owalarda ýa-da täze öýlerde hanyň inte gaz çekilmedik bolsa, şo ýerlerde ýa-da toýlarda, işmeleňlerde ýerite gaz ýakmak üçin ulanýar. İkinji bir mysal, köpüýümiziň ýa-da hemmämiziň öýümizde ulanýan häzirki döwürde dezodorantlar, saç spreyleri ýa-da başga spreylerin içinde köpünç ýanyjy gazlar bolýar. Şuňaly ýanyjy programmasy ýanyjy diýip işaret bolýar. Şoň içinde şuňda görüşüňiz ýaly butan, izobutan, propan diýip ýazylypdyr. Diýmek, alkanlar bu spreyleriň içinde hem bolýar eken. Üçüncü bir mysal bolsa, häzirki döwürde şuur bolan gaz bilen işleýän awtologlar, olaryň içine LPG şöyle ýazylýar. LPG ýani liquefied petroleum gas, ýani suwuklaşdyrylan petrol gazy, newit gazy. Muň içinde de ýene metan, etan, propan, butan ýaly gazlar bolup durýar. Alkanlaryň adlandyrylýşy. Alkanlar ilkinji 4 sansy metan, etan, propan, butan özlerine mahsus sözler bilen adlandyrylýar. Ondan soňkulary bolsa girek sanlary boýunça adlandyrylýar. Mysal üçin penta diýmek 5 diýmek. Şoň üçin ady pentan bolýar. Heksa diýmek 6 diýmek, heksan. Hepta diýmek 7 diýmek, heptan. Okta diýmek 8, oktan. Nona diýmek nonan. 9 diýmek nonan. Yani şöyle ýerlikde hemmesi dowam edip gitýär. Adlandyrylýşy şöyle aňsat usulda sistematik görnüşinde dowam etýär. Indi alkanlaryň alnyşyna seredip geçelim. Alkanlaryň tebii çeşmelerden alnyşy bar we himiýa usuly bilen, sintetik usuly bilen kimik reaksiýalaryň netijesinde alnyş usuly bar. Indi tebii ýagdaýda alnyşyna seredip geçelim. Alkanlaryň iň uly tebii çeşmeleriniň biri tebii gazdyr. Tebii gaz öz düzüminde metan, etan, propan, butan ýaly gazlar saklaýar we olaryň gazlaryň prosent, massa prosendi, ýani düzümdäki iň köp tebii gazyň iň köp gaz metandyr, ondan soň etan, ondan soň propan, ondan soň butandyr. Az mukdarda azot gazy, kömür turşu gazy we beýlek gazlar hem saklanýar düzüminde. Tebii çeşme hökmünde iň uly çeşmeleriniň biri bolsa newit bolup durýar. Alkanlaryň we beýleki organik birleşmeleriň iň uly çeşmelisi newitdir. Newitiň düzüminde gaty köp mukdarda şerhil organik birleşmeler bolup durýar. Olaryň esasy agramly bölegi alkanlar. Alkanlary bir-birinden nädip aýralar? Mysal üçin gözüňizde turuň bir san çorba ýaly hemme içinde alkanlaryň hemmesi garym atym, ýöne şonu kimik ýolu bilen, ýani gaýnatmak we distilirlemek ýolu bilen bir-birinden aýrýarlar senagatda. Onu şöyle gysgaça düşündirip geçeýin. İlki bilen newiti gyldyrjyň içinde newiti gaýnama temperaturasyna çen getirip bir san şöyle diklikden bir demir kolana, demir sütüne salýarlar we elbetde gyzgynlygyň, energiýanyň hasabyna ýanky
Newit gaýnap duran newit bugarmaga başlaýar we buglar aşakdan ýokary hereket etýär. Ýöne şu sütüniň dikligine her ýerde şöyle demirden oňarlan äsgelçilikler goýulan. Indi biz himiýadan, fizikadan bilşimiz ýaly madda gaýnamak temperaturasy diýip bir zat bar. Arasa maddalar gaýnamak temperaturasynda hem kondensirlenýärler. Ýagny gaýnama temperaturasy deňdir kondensirlenme temperaturasyna. Ýagny gaýnamak diýmek suwuklugyň gaza öwrülmegi, kondensirlenmek gazyň suwuklugy öwrülmegi. İkisem şol bir temperaturada arasa maddalarda şol bir temperatura bolup geçýär. Indi has size düşünükli bolmak üçin şöyle misal getireýin. Şu taýdan gözüňizde ýetirin, ýanky buglar hereket edip başlady aşakdan ýokary. Indi şu her demir päsgelçiligiň jaňjaşy şu görýän jaňjaşlarymyza ýetende ýanky buglar ýuwaş-ýuwaş, Newit'in buglary ýuwaş-ýuwaş sowamaga başlaýar. Misal üçin ýanky 600 gradusdaky Newit'in buglary ýokarlykdan hereket edip 270 gradusga çenli sowaýar bolym. Şu taýda näme etýän eken? Uglerod sany 20-den 50'e çenli uglewodorodlar şu taýda kondensirlenýär we şu turgajykdan akyp taşary çykýar. Ýagny birinji bölümne bolup geçýär. Ondan soň ýene ýokary dowam eden buglar ýanky demir päsgelçiliklere diýip sowaýarlar we 170 gradusda näme etýän eken? Kerosin ýagny uçorlar üçin ýangyşlar näme etýär? Kondensirlenýär, ýagny suwuk halyna geçýär. Şu turgadan şöyle daşyna akýan eken. Ondan soň ýene de ýanky buglar öz ýoluna dowam etýär. Indiki demirjiklere gelen wagty 120 gradusga çenli sowap awtomobiller üçin ýangyşlar bolan gazelinler diýä şöyle suwuk halyny öwrüp turgadan akyp daşyna çykýan eken. Ondan soň iň soňky demir tawajykda 70 gradusga çenli sowaýar we o taýda naftalinler diýä şöyle bölünip suwuk halynda aýrylýarlar. Iň soňunda bolsa sowap sowukluga öwrülmän gaz şeklinde nämeler? Gazlar çykýar. C1, C4 ýagny metan, etan, propan, butan uglewodorodlary bölünip çykýan eken. Ine şöýlelikde Newit'i bir näçe böleklere bölýärler. Ýagny ilki gaýnadyp, onuň bolsa bugyny sowadyp, her hili Newit'in fraksiýalary, ýagny Newit'in her hili bölekleri alınıp aýry-aýry önümler hökmünde bölünýän eken. Indi alkanlaryň himik usulyny anyşyna terep geçelim. Bärde iň birinji misalymyz doýmadyk uglewodorodlaryň üstüne wodorod goşup, onu doýan uglewodorodlara öwürmek. Elbetde bu proses öz-özünden geçmeýär. Oňa ýyllyk we katalizator gerek. Ulakan ýokary temperaturalarda we katalizatoryň täsirlerinde doýmadyk özünde ikili balanşygy saklayan ýa-da üçlü balanşygy saklayan uglewodorodlaryň üstüne wodorod goşup, onu doýan uglewodorodlara öwürmek reaksiýalaryna gidrilemek, ýani wodorod goşmak reaksiýasy diýilýär. Ikinji usul Wurtzing reaksiýasy. Wurtzing reaksiýasynda näme edilýär? Özünde galagen saklayan önümler, maddalar natriýnyň täsiri bilen natriýn bilen reaksiýa goşup özünden 2 hesse uly bolan S2 bärde bolsa S4 özünden 2 hesse uly bolan alkanlar almagyň metody. Wurtzing täsirleşmesi. Üçüncüsü karbon kislotalarynyň dullaryndan alınýy. Şu taýda mysal üçin natriýnyň asetatynyň üstüne natriýnyň hidroksidini goşup gızdyran wagtyň metana öwrülýär eken. O bolsa karbon kislotalarynyň dullaryndan alınýy metod diýilýär. Dördüncüsü karbid usuly. Karbid usuly esasen laboratoriýalarda ulanýar. Sen özüňe mysal üçin metan gerek bolsa, onu himik usul bilen karbidlerden alyp bolýar. Karbidin üstüne suw goşup metan gazy bölüp çykylýar we alüminium hidroksidi meleýär. Indi alkanlaryň fizik häsiýetleri. Alkanlaryň molekulyar massasyny artdygy saý, mysal üçin metan, etan, propan, butan şöyle uloldugy saý olaryň gaýnama we erime temperaturalary ulalýan eken. Yani olaram düşündirjek, näme üçin ulalýany?
molekulyar massasy artdygyça olaryň fiziki ýagdaýlary hem ütgeýär. Ýani 1-nji we 4-nji alkanlar metan, etan, propan, butan gaz halynda. Ondan soň 5-nji we 17-nji pentan, heksan, heptan şöyle iri derlikde 17 äçenli tuğluk halynda, 17'den ýokarysy bolsa 18'den başlap gaty halynda eken. Indi näme üçin şu taýda gaýnama we ereme temperaturasy ýokarlanýar diýdik. Şoňa sebäp geçelim. Näme üçin gaýnama temperaturasy ýokarlanýar? Gaýnamak diýmek näme diýdik? Bir molekularyň energiýany alyp sistemden gaçyp gitmek diýdik. Indi gözüňize getirip görüň. Propanyň gaýnamak temperaturasy ulakan bolarmy ýa-da heptanyňky? Gözüňize getirip görüň. Propan şuňalja kiçik molekula şöyle gaýnamasy üçin gaýnamasy aňsat bolarmy ýa-da ulakan molekula bolan heptanyň gaýnamagy? Yani agyr molekula. Agyr zat elbetde özüne köp energiýa talap eder, dogry. Sistemden çykyp gitmek üçin köp energiýa gerekse ýa molekulası agyr, onu sistemden çykarmak üçin köp energiýa gerek. Şoň üçin hem gaýnamak temperaturasy ýokarlanýar. Mysal getirýän, prostoy özünden mysal getirýän dolu ýatdan bilemek temperaturasyny aýdaly bu 10 gradusda gaýnaýan bolsa, bu eýam näçede 20-25 gradusda gaýnar, dogry. Yani özüne has köp energiýa alan wagty gaýnamaga başlar. Indi erimek temperaturasy näme üçin ýokarlanýar? Sebäbi maddanyň fiziki ýagdaýy ütgeýär. Suw, mysal üçin buz 0 gradus derýär, dogry. Ýöne demir näçe gradus derýär? Ýalňyşmaýansam 1532 meşoňaly bir zatlar derýär. Ýani fiziki ýagdaýynyň ütgän üçin suwlukdan gata geçen üçin erime temperaturasy hem ulolýar. Ýani näme diýjek bolýas? Molekulyar massasy artdygy saýyn erime temperaturasy hem artýar. Sebäbi maddanyň fiziki ýagdaýy ütgeýär. Ýani gazdan suwukluga, suwuklukdan hem gaty halyna geçýär. Indi alkanlaryň erime käsitlerine sebäp geçelim. Alkanlar suwda eremeýärler. Eger alkanlary suw bilen garşdyrsak, edil ýagy bilen suwun garşmaýşaly, olar hem bir-birine aýrylyp durarlar. Sebäbi bu polar eredici, alkanlar bolsa polar molekulalar. Ýöne alkanlar haçanda özleri ýaly polar däl eredicilerde, meselem benzolda eredilen wagty gow öz arasynda garşýarlar we ergin emele getirýärler. Indi gazlaryň ýyty barada aýdyp bermek isleýän, biziň öýde görýän we ulanýan gazlarymyz bir gazyň ölüşi ýyty bar. Her kim bilýär, gaz çyksa, gaz çykdy diýip gazlar öçürilip populaýadylaryň öňalanyp bilýär. Ýöne aslında tebii gazyň hiç ýyty renkem ýok. Bu gazlaryň ýytynyň nerden gelip çykanyny barada ören bir gyzykly taryhy ýagdaý bar. Men şonu size aýdyp bermek isleýän. 1830-njy ýyllarda Meksikada neft we gaz senaty ören güçlü depginde ösýär, esasan hem neft senaty. Şo döwürde umansız ýagdaýda umansız möçörde köp pullar gazanylýar we şäher baýýar. Onsoň şol şäherde ýörüte çağlaryň gowy soň döwre bilim almak üçin häzirki döwrüň pulu bilen hesaplananda 18 milyon dollarlyk London High School, yani London ýokary okuw diýip bir bina gurulýar. Bahasy 18 milyon dollarlyk gaty iň soňky döwre wap şol döwrüň talabyna laýyk şekilde gurulýar we şol binalaryny ýylatmak üçin tebii gaz ulanylýar. Onsoň 1837-nji ýylda çykdajylary azaltmak üçin tebii gazy kesip neftin ýanyndan çykkan gazlary ýakmaga başlaýarlar. Aslında ol tebii gaza ruhsat bar eken, ýöne neftin ýanyndan çykkan gaz hiç ýyly bir bahasy ýok. Häzirki döwürde hem şöyle neftin ýanyndan çykkan gazlar ýöne şo neftin wışkalarda ýakylýar. Görýänsiňiz videolarda. Şo adamlar köp biljek bolup, puluny ekonom etjek bolup, ýanky neftin ýanyndan çykan arastalanmadyk, işlenmedik gazlary mekdebiň ýylatmak üçin ýakmaga başlaýarlar. Onsoň
O gazyň hem hiç ýyly isi bolmanlygy üçin ýanky käbir krantlardan, käbir deşik ýerlerden ýanky gaz ýuwuşyk bilen mekdebiň içine akmaga başlaýar. Munyň hiç kim bilmeýärse, oň hiç ýyly isem ýok, reňkem ýok. Nädip bilsinler? Mektep ýuwaş-ýuwaş ýanky gaz bilen dolmaga başlaýar. Onsoň 1837-nji ýylyň mart aýlarynda okuwçylar nägilelik bildirmäge başlaýar. Biziň kellämiz agyrýar, biz özümizi gowduýarmyz diýip ýöne ona hiç kim gulak gabartmaýar. Ýene öňki şekilde dowam etýärler mektebe. Onsoň 1837-nji ýylyň mart aýynda öýlen saat 3 töregi olaryň biri bir elektrik enjamy toga sokan wagty ýanky elektrik enjamyndan uçgunçuk çykýar we bütün mektep aýrylýan şekilde partlama sesi bar bolýar we bina yer bilen ýeksan bolýar. Şu suratda görüşmez ýaly çepdäki suratdan, çekdäki binadan hiç bir nam nişan galmaýar. Ol şol patlamany gören adamlar, gözü bilen gören adamlar aýtýam şunda mekdebiň diýe ýokarky kryşasy bir gezek ýerinden uçup ýokary galyp tamam ýene ýere girip gitdi diýär da ýa-ni şoňa güýçlü ater we patlama bolup geçýär. Jemi 400 oglay okuwçy, muallim ölýär, wepat bolýar. Hatta şöyle bir güýçlü patlama bolýar bolym. Mektepden 200 metr uzaklykda park edilen bir awtobulaga 2 tonnalyk bir beton, şu gören betonu 2 ton agram bolan beton urup girip ýanky maşynyň gören zeper ýetirýär. Gözüňizde ýetirin 2 tonluk bir beton bölegi 200 metre uçup gitýär. Şu öňär güýçlü patlama. Onsoň derrew ýygyna getýärler Amerikada we Meksikada hemme ýerde o gazyň hukman isi bolmaly diýip karara gelýärler. Sebebi eger gaz çykan wagty bilmeseler ýene şöyle paçygaly ýagdaýlar bolmamy mümkin diýip gaza is vermege karar berýärler we şu wagt kimikler güýçlü iň bir isi güýçlü adamyň bilip biläjegi maddalardan biri bolan etil merkaptany öňe sürýärler. Etil merkaptan näme üçin imine etil merkaptan? Çünki ol üren az miktarda ýani 0,36 ppb ýani 0,0036 gram metr kub konsentrasiýada adamyň duýup bilýär. Bu diýmek näme diýmek? Eger kotol bir jaýyň ýakjak gazyna 6 ýylda ýakjak gazyna deňeşdirmek üçin mysal ýetirende ikotol jaýyň 6 ýylda ýakjak gazyna 2 gram etil merkaptan goşulan ýagdaýynda adam şu isi duýup bilýär. Ýani ummasyz jeta 10-20 müň metr kub gaza 1 gram etil merkaptan goşulanda adam şoň isini bilip bilýär. Şoň ýaly güýçlü, şoň ýaly iti isli bir kimik madda bolan etil merkaptany häzirki günlerde hem dünýä ýüzünde şol bir meňzeş bolsun diýip etil merkaptany ulanyp tebigy gaza is berýärler. Hani haçanda bir ýer turbalar deşilse, dögülse ýa postsa ýa gaz daşyna çyksa şöyle aýlygany patlamalar bolmaz ýaly etil merkaptan ulanyp bu ýagdaýyň öňüne geçmege başarypdyrlar. Şunluk bilen bu temamyzyň birinji bölegi bitirdi. İkinji böleginde alkanlaryň himik häsiýetleri, olaryň ulanylşy we olar barada değişik meseleleri terip geçeriz.